Salam gadirli dinleyijiler, Azatlyk Radiosynyň mejlis satly ýürüýte hepdelik gepleşiginiň nobatdaky sanyna hoş geldiňiz. Soňky döwür dünýä medeniýetinde Türkmenistanyň ady barha köp agdalýar. Emma şol habarlar gynansak da oňaýsyz wakalardan ibaret. Türkmenistan özüniň energiýa resurslary boýunça dünýäniň 5-nji ýurdy bolsa da onuň ykdysadyýetynyň barha çökünlige uçrap başlanlygyny görse bolýar. Ýurtda valyuta alış-salyş nokatlarında doların sowdasy toktadylyp, haritlaryň importunyň we eksportunyň gerimi gowşap başlady. Bir wagtlar muht diýilip arşa çykarylýan jemgyetçilik hyzmatlary ýeken tölegledilýär. Ýurdyň häzirki prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň hem ozalky prezidentiň misalyna eýerip, häkimiýetde boldugundan köp saklanmak uğrunda tagalla edip başlandygyny görse bolýar. Şeýlelikde Türkmenistanda şahsiýet kültüri barha güýçlenip, hökümete tanqidi garayanlara edilýän basyşlar hem artyp başlady. Meclisiň bugünkü sanynda Türkmenistanyň häzirki ýagdaýy we mümkin gelejegi barada gürrüň ederiz. Programamyzyň bugünkü mehmanlary EuroAsia.net internet neşriniň Merkezi Aziýa boýunça redaktory Peter Leonard, Türkmenistanyň Alternativ Habarlar neşriniň redaktory Ruslan Matiýew, şeýle-de Kärdeşim Azatlyk Radiosynyň Merkezi Aziýa meselelerine bagşlanan Kışlak Owazy blogunyň redaktory Bruce Panier. Ruslan, Türkmenistanyň häzirki ýagdaýy, oňa sebäp bolýan zatlar barada gürrüňe gepleşigimiziň soňky böleklerinde dolanyrys, emma ilki bilen ýurdyň häzirki pursat ýüzbeýiz bolup duran ýagdaýlar barada pikir alşaýly. Mundan 5 ýyl ozal bilen deňeşdirilende, häzir ýurdyň jemgyýetçilik ykdysady puwdagynda nähili ütgeşmeler bolup geçdi? In fact, I shouldn't be actually taking 5 years, but maybe even a year. Meniň pikirimçe 5 ýyl möhleti alman mundan 1 ýyl ozal başlanan ütgesmeler hem ortalyp maslahatlaşdyk giňişleýin gurrun edip bolardy. Soňky ýylyň dowamında Türkmenistanda köp sany özgörüşler bolup geçdi. Bu ýurtyň ykdysady jemgyýetçilik puwdaklaryny, şeýle-de azatlygyny hem öz içine alýar. Inansak da bu özgörüşler aglaba ýagdaýda oňaýsyz häsiýete eýe boldy. Siz ýa-ni girişde dogry bellep geçdiňiz. Häzir Türkmenistan agyr ykdysady ýagdaýlary bilen ýüzbeýüz bolup dur. Howa elbetde muňa häzir tutuş dünýäde bolup geçýän maýly çökünligi hem öz täsirini ýetirýän bolmagy mümkin. Emma Türkmen ykdysadyýetynyň çökmegine ýurdyň öz içindäki ýagdaýlar hem sebäp boldy. Ilkinji nowbat 2017-nji ýylda Aşgabatda geçiriljek Aýy oýunlary bilen bagly alınıp barylýan giňgerimli guruluş proýektlerini agdap geçmeli. Dünýäde energiýa resurslarynyň bahalarynyň gaçmagy hem elbetde ýurdyň ykdysadyýetyne ýaramaz täsir etdi. Soňky bir näçe aýdan bäri Türkmenistanda nagd dolar gytçylygy döredi. Ýurtda dolar satywyna ençeme tapgyr çäklendirmeler girdilip, soňu bilen bolsa dolaryň satywy dolulugyna durduruldy. On purchasing the foreign currency until the government completely banned. Peter, Türkmenistanda ykdysady ýagdaý barha yaramazlaşyp barýar. Üstesine de raýatlary edilýän basyş hem güýçlendi. Siziň pikiriňizçe ýurdyň ümzigi haýsy tarap? When it comes to Turkmenistan, I think it's always important to try and look at it. Türkmenistan arada gurrun edilende mesela iki uğur boyunca çemeleşmeli. Birinciden tutuş dünya boyunca energiya servislerinin bahalarının pete kaçmagy, eksportdan gelen girdecileri azaltdy. Ýöne başka bir tarapdan bu girdecilerin soňu bilen nire gidýänligi hem açyk bir soraw bolmagyndan alýar. Şol wagtda Türkmen resmiýetleriniň häzirki hereketlerine ilatdan gelen narazylygyň artmagynyň sebäp bolanyny hem aýdyp bolmaýar. Sebäbi Türkmenistana ilat özüniň näýleligini asla beýan etmeýänligiň ýaly. Men pikirimçe Türkmen ýolbaşçylarynyň häzirki pursat aljyramagyna daşardan gelýän girdejileriň göz görteli azalmagy sebäp boldy. And I think that's kind of creating a great crisis of confidence. Peter Sawol, Bruce bilişmez ýaly, eýem ençeme aýdan bäri paýtaxt Aşgabat welaýetden gelýän ulaglar salynmaýar. Ykdysady hem siýasy ýagdaýlar barada gurrun edilende bu nämeniň alamaty bolup biler? You could read that as meaning there's a growing problem with unemployment in times of. Bu Türkmenistanda işsizligiň derejesiniň nä derejede ýokardygyny görkezýär. Qaysydyr bir ýurtda iş üçinçiligi bilen meseleler bolanda raýatlar iş gözleginde has uly şäherlere gidýärler. Türkmenistanda iri şäherler onçakly köp hem däl.
Şol sebäpden welaýatlaryň ýaşaýjylary iş umydynda Aşgabatda gelýärler. Berdimuhammedow Aşgabatdy nusgawy bir şäher hökmünde görkezjek bolup tagalla baryny etdi. Ol elbetde paýtagtda iş gözleginde ondan muňa gezip ýören işçilikden kösenýän raýatlary göresi gelmeýär. Bu adamyň howpsuzlyk sebäpleri hem bolup biler. Emma men munyň böýledigini çaklamaýaryn. Berdimuhammedow satellite antennalaryny hallamaýar. Olar aýrylýar. Gatnaýan köçeleriniň temiz bolmagyny isleýär. Olar dowamly arasalanýar. Häzir hem ol Aşgabatda işsiz adamlary göresi gelmeýär. Berdimuhammedow olaryň işsiz hem bolsa häzirki ýaşaýan ýerlerinden çykmagyny islemeýän bolmaga çemeli. In the country, and he would prefer they stay where they are, even if that means they stay unemployed. Bruce Sagul, biz Türkmenistanyň ykdysady çökünligi barada görüň etýär. Başga bir tarapdan ýurtda iri görümli ençeme proýektleriň alınıp barýanlygyny hem görýär. Mesal üçin ençeme milliard dolarlyk olimpiya kompleksi transogan gaz geçirji proýektiniň Türkmenistana degişli bölegi Türkmenbaşydaky bir neçe milliard dolarlyk deňiz porty. Bu ýagdaýlary nähil düşünmeli? Eger ykdysadyýat hakykatdan hem gözgini bolsa, hökümet bu proýektleri näme üçin goýup bolsa neden ok, Peter? I think you've absolutely hit the nail on the head. The thing is, when we think about the economy, we generally tend to think about. Men pikirimçe siz asıl meseleni gozgoduňuz. Bir ýurdun ykdysadyýaty barada gurrun edilenni onuň umumy içerki önüminiň jemi, işsizligiň derejesi ýaly görkezjiler seljerilýär. Elbetde, bu görkezjileriň Türkmenistanyna hiç hili manty ýok. Ýurdun statistika baradaky edarasynyň berýän maglumatlar orada boş sanlar. Türkmenistanyna ykdysady ösüşiň nähili ölçülýändigini düşündirjek bolaýyn. Prezident her andan ünleri Ministerler Kabinetinin meclisini geçirýär. Şonda ol seredin bizim paýtagtymyzda näçe sany ak mermerli jaýlarymyz bar diýen ähengde gurrun edýär. Ine Türkmenistanyna ykdysady ösüş şeýle kesgitlenýär. Türkmenistanyna ykdysady ösüşiň görkezjileri ak mermer, gymmatbaha binalar, monumentler, ýadygärlikler toplumy bolup dur. Ýurtda ykdysadyýatyň meseleleri önümçülüğün gaçmagy, işsizlik däl, ýok. Türkmen ykdysadyýatynyň meseleleri hapa ýollar we gelişiksiz binalar. Mene dogrusu Prezident Berdimuhammedowyň näme esaslanyp muny edýändigini anyk aýdyp biljekde, belki ol dogrudanam muňa ananýanlar. Belki de bu zatlar onu düýünden aladanlandyrmaýanlar. I don't know. Maybe he doesn't care. I mean, that's I think subject for conjecture. Peter Sagul, Ruslan bilişimiz ýaly sen Azatlyk radiosu bilen birlikde Aşgabatdaky ençeme müň jaýlaryň ýumrulmagy bilen baglanyşykly maglumatlary beripdiň. Elbetde Aşgabatda müňläp jaýlaryň ýumrulmagy adamlaryň lapyny keçetdi. Häkimetleriň bu ädemine nähil düşünmeli? Ýagny onuň häzirki ykdysady ýa-da syýasy ýagdaýlar bilen haýystyr bir baglanşygy barmy? Well, I think the demolition of Çoganlı dacha and Şor dachas. Mening pikirimçe Çoganlı we Şor daçalarının yeri ýygtan edilmegi bu 2017-nji ýylda Aşgabatda geçiriljek Aziýa oýunlaryna görülen taýýarlyklar bilen bagly. Häzirlikçe bu tebitlerde hiç hili guruluş işleri alınıp barylmaýar. Emma yurt içinden gowuşan maglumatlara görä ýumrulan müňlerçe jaýlaryň ýerinde ýokary derejeli villalary gurmak meýilleşdirilýär. Garat müňlerçe tam Aşgabatda awadanystyrmak we Aziýa oýunlaryna görülen taýýarlyk işleriniň çäginde ýykyldy. Sol jaýlarda ýaşaýan adamlaryň bir bölegi Aşgabatdaky garyndaşlarynyň ýanyna göçdi, vilayetlerden gelen raýatlar bolsa öz tebitlerine gitdiler. To go back to their own regions. Ruslan Sagul, Bruce bir tarapdan Türkmenistanda ykdysady çökünlük, işsizlik, nakt pulun ýetmezçiligi bar. Başga bir tarapdan bolsa, häkimetler adamlaryň ýaşap oturan jaýlaryny ýumurýarlar. Bu edilýän işlerin nähildir bir düşündürüş berip bolarmy? Yeah, well, I'm going to have to agree with what Peter was saying a few minutes ago. Is I think that for the Turkmen government, it's much more important that they have visible demonstrations of what they consider to be success. Men Peter'in yankı aydanları bilen dolu ılalaşýaryn. Türkmen häkimetleri özlerini şowla edip görkezmek üçin göze ilaýjak desalary galdyrýarlar. Olar muny etmek bilen raýatlarda kanagatlygy saklamagy maksat edinýärler. Resmiler halka sizin durmuşuňyz gowy bolman biler. Emma bu imaratlara seredin. Siz muny görüp bilýärsiňiz. Diýmek ähli zat oňat diýen görnüşde maglumat berýärler. Hakykatyň hatirasyna aýtmaly bolsa, bu strategiýa entek Berdimuhammedowdan hem öň başladylyp, häzirki güneçelli hem dowam etdirilýär.
Resmiler seredin. Bu täze binalara siz hem bir gün şulara iýe bolarsyňyz. Biz öňe barýar diýip tekrarlamagyny dowam etdirýär. Their strategy that's worked for them until now of just look at all the new things we have here. Don't worry, you'll get your house later, you'll get your whatever later, and you can see that we're moving forward because you can see the new whatever that it is that they've just built. Bruce, sağ ol berim maglumatlaryň üçin hormatly mehmanlar we dinleyijiler. Gepleşigimizde şu ýerde gysgaça ara berip onuň ikinji ýarymynda ýurdun barha yaramazlaşyp barýan ykdysady ýagdaýlaryň fonunda barha mewjap barýan şahsiýet kültüriniň arasynda nähili baglanşyk bar diýen soragyň töwereginde aýlanar. Toklarymyzdan aýrylmaň. Hormatly dinleyijiler we mehmanlar, mejlise gaýtadan hoş geldiňiz. Mejlisiň bugünkü sanynda Türkmenistanda barha krizise urulyp barýan ykdysady ýagdaýlar, repressiýanyň güýçlenmegi we şahsiýet kültüriniň ýaýbanlanmagy olaryň arasynda bolup biläjek ara baglanşyk barada gürüň edýär. Programmamyzyň bugünkü mehmanlary Euro-Asianet internet neşriniň Merkez Aziýa boýunça redaktory Peter Leonard, Türkmenistanyň Alternativ Habarlary neşriniň redaktory Ruslan Mätiýew, şeýle-de kardeşim Azatlyk Radiosynyň Merkez Aziýa meselelerine bagşlanan Kışlak Awazy blogynyň redaktory Bruce Panier daglar mejlisi Pragadaky studiodan men Muhammed Tahir alyp barýan. Peter, ýa-ni Türkmen ykdysadyetindäki çökünligi, jaýlaryň ýumrulmagy we barha mewjap barýan şahsiýet kültüri barada gürüň etdik. Siziň pikiriňizçe bularyň arasynda nähildir bir baglanşyk barmy? I'm not very confident about this. I have to say that I think that the personality cult issue is something that. Yok, men bularyň arasynda nähilidir bir ara baglanşyk görmeýän. Şahsiýet kultuny gallyrmak uğrundaky tagallarlar eýýäm ençe meýerlenleri alınıp barylýady. Men pikirimçe Berdimuhammedow häkimet başyna gelende Niýazow ýaly bolup görünmekden çekinýärdi. Muny onuň häkimetiniň ilkinji ýyllaryna alyp barýan siýasatynda hem görýäs. Emma ýerdenden agşama çenli sen beýik diýip dursalar, bir pursat ol hakykatdan hem şeýlemekam diýip başlaýar. Konstitusiýa girdiljek bolunýan ütköşmelerim onun ömürlük prezident bolmagyna ýol açýar. Emma bellenmeli ýeri ol Niýazowdan tapawutlykda näýlem bolsa saýlawlary geçirmekçi bolýar. Niýazow bulary ýazatlara ünsem bermeýärdi. Berdimuhammedowyň alyp barýan işleriniň aglabasy Niýazowyň hereketlerini ýatlasa da, soňky prezident ykdysadyety diversifikasiýalaşdyrmak, subsidiýalary ýatyrmak ýaly çäreler barada dil açýar. Garaz men onu 21-nji asyryň Niýazow diýip atlandyryp biljek. So I'd say he's kind of a Niyazo for the 21st century. I don't know if that's such a great thing. Bruce Berdimuhammedow'a edil häzirki pursat konstitusiýany üýtgetmek näme gerek boldy? Ýani Peter'iň hem belleşýaly bu onuň ömürlük prezident bolmagyna ýol açýar. Well, the first thing is his second term is up next year. Berdimuhammedowyň prezidentlik möhleti geljek ýyl tamamlanýar. Hazır konstitusiýada prezidentlik möhletini 5-den 7 ýyla çelli uzaltmak göz öňünde tutulýar. Bular ýaly çäreler Täjikistanda we Özbegistanda hem geçirilipdi. Şol bir wagtda prezidentiň ýaş çäklendirmesini hem aýyrmak planlaşdyrylýar. Meniň pikirimçe ýaşullar maslahatynda boljak şagalaňy görmek diýsen gyzykly bolar. Niýazow döwri bolup geçen zatlar ýadyňyzdamy? Niýazow gelip adamlar menindi garradym. Saýlawlar hem yetip gelýär diýip çykyş ederdi. Munyň ýygy bilen hem şeýle bir sahna oýny başlanardy. Adamlar münbere çykyp bu pikiri red ederdiler. Biziň eýýäm baş tutanmaz bar diýen äheňde bogazyna agran bererdiler. Men ýaşullar maslahatynda gelin Berdimuhammedowy ömürlük prezident edeli diýen teklibiň bolmajakdygyny hem güwa geçip biljek däl. And dispense with the need for any elections at all in the future. Bruce beren maglumatlaryň üçin sag bol. Ruslan, Türkmenistanda şahsiýet kültüriniň barha güýçlenmegi bilen häkimiýeti tanqidlaýjylary edilýän basyşlar hem göz görtele artyp başlady. Muny esasan hem garaşsyz jurnalistlaryň misalynda görse bolýar. Sen bu iki ýagdaýyň arasynda nähildir bir baglanşyk görýärmi? Well, I see actually connection among all three factors: the economic decline, the repression, and the rise of personality cult. Men aslynda 3 ýagdaýyň, ýagny şahsiýet kulturynyň repressiýanyň we ykdysady çökünlüğiň arasynda ara baglanşygy görýärin. Ykdysady çökünlük nagyt puluň ýetmezçiligi, işsizlik sebäpli adamlar häzirki siýasaty özüniň nägililigini bildirip başladylar.
Adamlaryň arasynda gahar gazabyň artyp baslandygy sebäpli raýatlary edilýän basışlar, repressiýalar hem artdy. Şu sebäpli Türkmenistanda internetiň tizligi we hili gitdigiçe yaramazlaşýar. Türkmenistan öz Sputnigini uçurdy. Bunyň netijesinde internet has tiz we elýeter bolaýmaly ýalydy. Emma ýokarda agdap geçen ýagdaýlaryň sebäpli internet barha yaramazlaşýar. Käbir saatları girip bolmaýar. Mundan ençe mehipde hem ozal işläp duranan sosial ulgamlar petiklenýär. Şahsiýet kultu barada aýdylanda men Peter bilen ılalaşmaýaryn. Ýa-ni söhbetdeşimiz bir adama sen beýik diýilip durulsa, şol adamynyň men şeýlemekkäm diýip başlamagynyň mümkindigini aýtdy. Berdimuhammedow bu rejimde ýetişen adam. Ol münwerlerde ýanglanýan metbuatda çap bolýan öwüleriň ählisiniň ýalandygyny gaty gowy bilýär. Ol wezipesinden gideninden soň adamlar ony Edil Niyazowy ýaly unutup başlarlar. Häzir türkmen resmiýetleri Niyazowyň gurup giden modeline görä ýurda taklajak bolýarlar. Onuň üçin hem olary serdar baş tutan gerek. In that direction, a country like Turkmenistan can exist and develop. Ruslan beren maglumatlaryň üçin sag bol. Peter, ýa-ni siň aýdanlaryňyza garşy bir garaýyş orta atyldy. Ruslan tarapyndan muňa jogap bermekçi misiniz? I mean, if I may, I think that, again, I think maybe we have to just turn the question a little bit on its head, right? Because in the mindset of the... Diňe bir häzirki Türkmen rejiminde del Eýsen Niýazow döwründe hem kararlar ýokary derejede kabul edilýär, garanlarym olara boyun bolaýmaly. Häzir arkada kultuy bilen bililikde sportun kultu hem alınıp barylýar. Häkimetler sportu arşa galdyrmak bilen ulu sport ýarşlaryna türkmen türgenleriniň bayrakly orunlary almagyny görmek isleýänler. Emma olar bir zada düşünmeýärler. Resmiýetler bargyt medal getirdiýlerini bilen ähli zat bolýanlar öýdýärler. Adamlaryň özleri sporta höwesli, ukuply bolmaly. Men pikirimçe, şahsiýet kultuy bir çözgüt däl. Emma türkmen häkimetiniň pikiriçe, bu dolandyryşyň ýeketäk ýoly is a solution. It's just the only form of state management that they understand, that they know. Bruce? I just want to take a step away from this one topic because since we're talking about the environment in Turkmenistan, I thought it was worth mentioning. Berdimuhammedow raýatlar bilen näme esede soňky döwür resmiýetler hem basyşyny artdyrdy. Çynownikleriň wezipesinden boşadylmagy adaty bir ýagdaý. Emma soňky döwür türkmen resmiýetleriniň ençemesi şol sanda ýokary derejeli işgärler hem wezifelerinden çetleşdirildi. Türkmen resmiýetleri häzir uly gorkuda saklanýar. Prezident bir ýerde bir çykyş etse resmiýetler telpek deregine kelle getirýärler. Muňa ýakynda çilim gadagançylygy bilen bagly dören ýagdaýlar hem gowy misaldyr. Men türkmen häkimetinde bular ýaly dartgyllygy ozal görmendim. Resmiýetleriň özleri hem prezidentiň gowuny nädip tapmaly diýen sowal bilen başagaýdygyna meňzeýär. The government is not in a comfortable position, and they are within their own ranks. There's a real terror about what they need to do to please the big guy. I would love to hear if Ruslan has some insights on this particular thing, actually, because my hunch, Prezident çıkışlarına hasaly dolu almansın, o nedipsin, bu nedipsin diyen ähäňde elmi damada birini tankitleýär. Ol bu maglumatlary nerden alýar? Men pikirimçe, her bir resmi prezidente gowy görünjek bolup, beýleki eginleşiniň üstünden arz edýän bolmagy mümkin. Ruslan, sen bu arada näme pikir edýän? I wonder if you think, Ruslan, if that's a fair assessment. Ruslan? That's partially is a fair assessment indeed. Howa, bu belli bir derejede rahat saklama. Doğrudan hem resmiýetler öz ağırlarında prezidenti gowy görünjek bolup, birek-biregini ýamanlaýarlar, bäsleşýärler. Sol bir wagtda meniň pikirimçe ilatyň saglygy diýen bahany bilen temmäki önümleriniň bahasy ýürüýte kymmatladylýan bolmagy mümkin. Mendäki bar bolan ynamly maglumaty görä bu wazary häzir Berdimuhammedowyň aýal doganlarynyň biriniň adamsy ýöredýär. Bu juda girdejeli bir pudok. Ýakynda ýokary derejeli resmiýetleriň wezipe çalşygy bilen bagly hem mende käbir gyzykly maglumatlar bar. Bu hususan da Güçgeldi Hojaberdiýew diýen adam bilen bagly. Ol mundan öň prezidentiň gory gullugynyň ýol başçysydy. Hojaberdiýew ýakynda Milli Howpsuzlyk ministri boldy. Gowuşan maglumatlara görä ol Türkmenistanda prezidentiň soňky iň kuwwatly adam.
ol mundan ozal ýurtdaky çilim bazaryny öz gözegçiliginde saklaýardy. Bizdäki bar bolan maglumatlara görä, ol ýene-de 1-2 aýyň dowamynda ol ýa-da bu sebäp bilen wezipesinden boşadylmaly. Mende bulary delillendirýän resmi namalar hem bar. Proven by some documents that I have in possession. Ruslan, siz diňe soňky döwürde çykan üýtgeçmeleriň diňe bir nagzap geçdiňiz. Mundan başga da abat duran stadionlar sökülüp ýerine täzeler gurulýar, hususy dukanlar yapylýar. Dogrusu Berdi Muhammedowyň bu dören ýagdaýda nähili başalyp çykjagyny mene göz ýetirip bilemek. Siziň pikiriňizçe Prezident Berdi Muhammedow näme edýänini we onun nähili netije bilen tamamlanajagyny göz ýetirýärmi, Bruce? That I'm sure that he probably does not have a very good idea. I think he's just hoping to ride this out, and there's no clearer. Ol diňe ýagdaýlar öz-özünden düzeljekdigine umyt edýän bolmaly. Her kim hem türkmen manadynyň ýerügeç dualiýasiýa bolmalydygyny bilýär. Emma ol bu pursady boldugyndan ýa çekip otyr. Ol men garaşsam ähli gawgalar geçer diýip oý edýän bolmaly. Men olarda krizisten çykmak üçin nähilidir bir planlaryň bardygyny çaklamýaryn. He's hoping that if he waits it out, that it'll all go away sooner or later. But I really don't think there is a plan to get them out of the crisis. Yeah, well, my solution, as the way as I see it. Meniň pikirimçe egerde ol maskala agdalaryny jylawda saklamak üçin ýeterlik derejede islegli bolsa, onda düzedip bolmajak zat ýok. Meniň pikirimçe hutsy sebäpli Türkmenistan häzirki ýagdaýa düşdi. But that's, according to me, that's the number one issue that brought Turkmenistan to this state as it is, where it is now. Ruslan Mätiýew Alternativ Türkmenistan adly habar saýpasynyň redaktory beren maglumatyň üçin köp sag bol. Euroasianet neşriniň merkezi Aziýa boýunça redaktory Peter Leonard, Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň merkezi Aziýa boýunça habarlar çebedýän blogy Qışlak Awazynyň redaktory Bruce Panier mejlise goşulyp beren maglumatlaryňyz üçin size hem minnetdar. Hormatly dinleýijiler, wagt tapyp programmamyzy dinleýäniňiz üçin siz hem sag bolun. Eger bu programmany ýene bir gezek dinläp öz garaýşlaryňyzy galdyrmak isleseňiz, Azatlyk radiosynyň Facebook'daki Azatlyk Radiosu, YouTube'daki Azatlyk online sayfalarına seýahat edin. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk Radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isteseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gyýtgy bildiriş eşitiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi ma'lum edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isteseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýtgy wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk Radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk Radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Şunlukda men Muhammed Tahir mejlis atly hepdelik gepleşigimizi şu ýerde jemläp siz bilen hoşlaşýaryn. Ýene efir tolkularyna duşýançak hoş sag bolun.